Salam, hormatly watandaşlar. Ine bugun Türkiýeden bir gynançly habar gelip gowuşdy. Biziň ýanky watandaşymyz 1983-nji ýylda dogulan ady Saadet, familiýasy Ereşewa, özü Türkmenabad däne wetrabyndan inni şol kanser keselinden ýogalypdyr. Ertirem sagat 12-de şu görünýän ýeriňizde şol jaýlanjak diýip aýdylan sagat 12-de Edirne kapy mezar salygyna jaýlanýar diýdi. Diňe şo ertire şol mezardan ýer tapylypdyr, başga ýerden ýok. Ýene bir gede gaýtalap aýdyn, ertir sagat 12-de din jalşyny bolýar, bazar günü ýatsyn. Sagat 12-de ýerli wagt bilen Edirne kapy mezarlygyna jaýlanmaly. Ine o görgüli başy jaýlama erkek göbeklisi ýok, şoň üçin watandaşlar kimiň eli boş bolsa, kimiň ýagdaýy bar bolsa, kimiň mümkinçiligi bar bolsa, gaýrat edin. Baryp soňky ýoluna uğratmak bizim hemmämiziň parzymyz bolupdyr. Wagty bolan adam şol mazarlyk salyga baraýmaly. Ine ol pahyryň näme üçin beýle bir ýagdaýa düşenini ýanyňky ýoldaşlar aýdyp berip oturda. Ozal şo kanser bilen kesellerinden rak keseli bolýarda. Şo rak keseli bilen kesellärine onu bilipdir da pahyr o şol ýogaljagyny elinde de ýurtda ýygyny 2 san şagasy galypdyr. Indi şo tak ölsemem ýurtda öldürenip ýurda aşmak üçin baryp ýanky İstanbul'daki konsultwa ýüz tutýar. Şo konsultwada da oturan Murat diýip ady bar. Hemme işler şolar barýar diýendi. Ondan olaýdypdyr şu mahal Türkmenistana gaýtmak üçin agyr hassalaryň sany 5500 adamdan geçýär. Onuň üçin sen nowata durmaly bolsaň, eger bir nowat gitjek bolsaň, bez oçurt gaýtjak bolsaň, onda $3000 ber, men seni şu taýdan nowatsy uğradyn Türkmenistana diýipdir. Ola mene ölüm halaky ýatan hassa nädip ol Türkmenistana gitmek üçin $3000 nirden alsyn? Ine kömek etmeli adamlar öz halkyny kömek etmek üçin Türkmenistanyň uğradylan adamlar, ýöreýte, wezipe saklap oturan adamlar, Türkmenistanyň halkynyň, döwletiniň hasabyny gaznadan pul tölenip aýlyk alyp bolan oturan adamlar ine öz halkyny kömek etmek tersine ine öz halkyna bir salgyt salýar, ýa nalog salýar. Ine şeýdip şo görgüli başyny Türkiýede dünýäsini täzeledi. Elbette fakat agyr waka şolar ýaly zat. Ine suratlaryny goýarlar, oglanlaryny Saadet'in suratyny goýarlar. Ine şol öllü hatynym ine doktoruň ýazyp beren Lukmanlyň ýazan hatyny goýarlar. Ýene de bir gezek watandaşlar sizden haýyş wagtyňyz bolsa erti şol ýanky Edirne kapy mezar salygyna baryp sagat 12-de ýerli wagt bilen watandaşymyzy jaýlamaga kömek gerek bolupdy. Bolýan watandaşlar sag oturuň, saglykda görüşelim, hemmäniziň öýüňizde saglyk.